Qadırlı agzalar, like basayanlar, tesvir yazıyanlar, heyt ediyenler, mehriban tomaşaçılar, indi gelenler, öňden bilýänler, bizi söýýänler, bize köýýänler, bizden höweslenýänler, biriňize köp, biriňize az, ýöne hemmejeňize tüýsürekden minnetdar. Yartugolog restoran, yartugolog kargo, hödürleýär. Sen kim? Nereden? Ağacan. Aşgabat'tan. Bol. İstanbul'da näme işlepýärsiň? Yaşapdım. Sana seyredeyim ben kameram. Yaşapdım. Näme işlepýärsiň? İşlemen yok. Pul nereden alýan? Huday veriyor. Näçe mat berýär? Ay asgari ücret. Iwiçipdir, yartugolog sponsorumuzlar, iň süýji tortlar şu ýerdedir. Bileme sabaya ettirdim ben öydik korona. Saboya malı git, şu ýerde oturup ýy. Şmaliyen. Yani. Yani yiyiştim ha. Palava süyücüken o yartugolog var. Yartugolog siz bilen galyň biz sizler. Gülkünçtem. Normal reklam etseniz aýby. Ha reklam edin. Normal det. Sen ne gıla var mı verdi? Yartugolog. İyiň süýüjü naharlar ştaý dedi. Ştaý dedirim. Yani köp nahar aýyk görmedim. Palawy gördüm şma. Palawa süýüjüken. Medawiýe meýe bar biýem. Polikisine mal gitjek. Çaýym, saboy. Termos salyp berýän ekenler. Bol. Rahmet. Kim Ahmet? Soňky wagt kontent döretmeýän. Yani TikTok çekmeýän, Instagramda da videolar normalne yok. Näme boldy? Sen ýaly ýaşlara ýol berýän. Sen neçe ýaşyňda? Ýaşlara diýemde, ýaşlara değil. Şu sferada ýaş adamlara ýol berýän. Pakoya gitdim şuma. Bilen, vulkan näle atylýar Pakoya giden soň. Şuf. Menem şolar ýalykda her sabar gitýän şeýle atylýar. Haçan atylyp yetişdiň? 1998 ýylyň fevral aýynyň 13-nde. Birinji safar atyldy. O wagt TikTok ýokdy. Kim bady? Soветский Союз. Soýuz oğlum. Sen bilen oğlum. Yeltsin tanýam. Yeltsin, Stalin, Lenin. Ha, Lenin sosedimiz. Sen hem sosyedim. Men hem sosyedim. İstanbul näle? Owy. Porsidem. Ay şumada portady. Osarandyň da. Taçan var şunda adam. Öğrendim 28 yaşımda değilim. Hiç gelişen o. Turşan katın hiç geldi daha bildim. Ne kadar duydur. İşte yapar yağlı. Salfet kadar. Salfetka yetermi yapar ýaly? I think kan güçlülerken yeter. Özüň kolonial alıp barýan. Öýe seriozny bolalar, seriozny kontent edýärmiz. Soňky wagtlar Instagramda, TikTokda, wapşe mediada video kontent döredin ok. Näme üçin? Kelleňe idealar gelen ýokmy? Ya burnuňa gelen okmy? Kelleme de gelýär, burnuma da gelýär. Prosta aýtýana. Pakoy. Gitdim şuna diňje alýan. Näme üçin? Ideal ýaş blogerler tanalsyn. Ataýadyr ýene biz düşürip başlasak, ýene siz tanalmaň alýan. Şoň üçin siz düşürüň, biz soň geleriz. Ýene siz ýatdan çykararlar. Ýani abidne de gero. Men ondan gynanýan. Göwnüň hem burnuň ýaly uly eken.
Haksız. Yine haksız. Double. Double mood. Lan double mood. Ne mal şu bilen tercümesi. Lan benim bilemem. Korkma. Sana çaya bırak. Ya sana da ötüyor. Давай серьезно работай, biraz серьезно, tamam. Давай. Devam edelim. Yo, iyi bir bilen. Öňe de отдельно berýäs. Yok bilen. Okey. Tamam atkiçe. Instagram'da näme üçin profil suratyň ýok? Näme suratın yok? Profil yani. Yüz mü? Ana hemen suradı var onun. Hı? Telefon iPhone mu? Oo. İçindäki sekretni suratlary, videolary gorama üçin näkili blokirovka ulanýan? Face ID mi ya Nose ID? Oo, bu şutkana yaradı. 5'lik koyan, Üçlük koyan. 3'den 3 mü? Yok. 2'den 3. Значит, normal. Atak. Bir hile näme diýip näme goýjam, men bilemek bolýar. Covid-19 bolan wagty. Sen ýerde dedin. Ya, Näme iş ýadym? ya, Näme üçin badym? ya. Ya, Eşecek mi soram? berde. Öz razmer maskanı tap bildin mi? Yok. Двойной oynadım. Bir uçtak. Spesialini tiktirmedin mi? Kiracılarına näçe manat zam yaptın? Dilin burnuna ýetýär. Barlak kor. Burnuň diline. Barlak kordum yetýär o. Näli maksadyň bar? Kim maksat? По жизни. Näli maksadyň bar? Maksat näme bolýar? Мечта. Ha, цель mi? Цель. Либо цель. Milyoner bolmak. Bayamak. Näme üçin bayamak diýmem sonra? Näme üçin? Bayamak üçin. Mysal üçin. Sen bay boldun. Soň näme? Soň näme? Soň işte. Soň men bay. A sen geday. Finansy tarapdan diňe bay boljak. Başka tarapdan emme tarapdan bayanım. Ben bırak çay iç. Utanma. Oldu bana. Ya oldu. Gücün var diýdiň. Aha. Onu çorunjyna bakýanmy? Yok beýlejine bakyan. Beldiň näli bolýar? Ogun bolýar. Köpüsini gyzyklandyrýan sorak. Näme üçin soňky wagt? Gülçin Artaş bilen video çykaran. Tavno çıkaramağa meni ya. Yön? Näme üçin? Yön için. Araňyzda bir zatly boldum. Yok. Daş töreňizde bir zatly boldum. Daşta görek bolan nire bolýar? Daşta görek bolan. Окружением. Da halt etesinde işim alıp ketedi. Teşekkür. What? Şu elmetesinde şey qadesinde. Şu oyama hala hele dedi. Ahlan ve sahlan. Keyfe halu? Näme gerek? Böyle pulum yok. Gülçinar bilen ara gatnaşyňyz şu wagt barmy? Yok. Näme üçin?
Ýöne. Utanýaňmy aýtma? Çykdym. Ýetem alam. Ey bilem. Bu näme zat? Medavik mi? Napoleon. Medavik nerede? Sen Napoleon diýdiň. Medavik diýdim o. Raider'ыңda Napoleon diýip ýazykla. Kim Napoleon? Ryder kim? Ryder näme zat? Sağ ol. Ajan tamam. Men doğru düşündümmi? Senin Gülçinar bilen araň ýok şu wagt. Yani Yok. araňyzda bir zatlar boldy, uruşdyňyz. Uruşamdagym işlerim var. Şonuň üçin sen şu wagt depressiýada Kim? we Dakaladı. süýji bilen depressiýaňa iýje kolýan. Ana beysen bolam. Tüýjü bilen depressiýalar bolam. Menimçe oňa aýtmadym. Yo men muny düzemok bu yani Yo. Britanski uçanlar tapan. Britansk uçan adı näme? British Silence. British Silence. British diýmek Britaniýa diýmek bolýar. Silence diýmek razmer bolýar. Size. Sözden ibaret gelýär. Biz şu wagt Aha, biz şu var. iz того, что sen depressiýada bolanyň üçin video çekeňok diýip bilýäsmi? Yok. Yok. Depressiýada dersin. Yok oğlum. Näme desen? Edil şu var da divanın üstünde. Divan bilen araňyzda işsat ýokmu? Ba. Dilde. Jeansim mi? Turtum mu? You understand me? Anthony Hopkins. Ne çay barımızda borur ama şey var diyor. Täze öğrendin mi? Täze öğrendin mi? Oo. Burnuň degmez ýaly. Uyan. Gal. Kalyan çekken yalı. Kalyan çek bilen. Çekken çekken. Давай. Серьёзно ýene bu. Men seriöz, sen seriöz lan. Tamam. Давай. Intonation, localization, pacolation. Why am I doing reggae chicken? Oh. Ay canım sen yiyecek çoranı düğünüydüm ben. Bugün näme ýediň? Palo. Yartıqlı. Palo. Medavik suyucuken düğünü görmedim. Napoleon iyi gördün. Napoleon barada bir zatlı değil. Napoleon'u yemedim. Yani dövdüm. Napoleon halam yok. Düşünüydüm. Rafaela. Şu oldu. Tüçük. Sneakers'e yakıcık. Saboy. Şu aydın dinle gördün mü? Manyak hani.
Staylarda yeni dinlere. Ey boyları. Kelleni çayka, çayka, kelleni çayka, çayka, tansana asman gelip bile uçaysa, son tüybetlere başa kaçaysa, çayka, çayka, kelleni çayka, çayka, tansana asman gelip bile uçaysa, son tüybetlere başa kaçaysa, yeah. Näli bolupdyr Aydym? Aydym üçin reklama teklip mi? Blitz soraklar. Özüňden bir zat. Bolýa. Давай. Давай blitz. Blitz soraklar. Blitz. Aha. Blitz. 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 Blitz emas, blitz. Blitz. Aa, Blitz. blitz sorak. Blitz. Näme anlaýdy? Adamlar düşünmeýän adamlar var. Blitz. Näme? Biraz wagt berseň düşündirjek. Blitz Давай. soraklar. Biraz wagt berýän. Blitz soraklar, men sorak berýän, sen maksimal tiz jogap bermeli. Resk sorak, resk jogap diýip bolnok türkmen adamlar üçin. Adyň nime dediň? Sadap. Sadapyň podpисчиklaryň barmy sende? Ýok. Dostum. Onda diňe sen üçin resk sorak, resk jogap. Bolýa bol. Ber. Gitdik. Nuran Arslanowamy ya Batyok? Kim Nurany? Ondan amak Baçok. Batyokmy ya Zarami? Baçok. Batyokmy ya Işangul Çaryýew? Baçok. Batyokmy ya Gülçin Ertäç? İza gaýdyp gel, iza gaýdyp gel. İza gaýdyp gel. Zzz. Täden ne soram? Batyokmy ya Işangul Çaryýew? İşan Çaryýew. Işangul Çaryýewmy ya Gülçin Ertäç? Baçok. Batyokmy ya Ali Murat? Ali Murat. Ali Muratmy ya Jeytinur? Ali Murat. Şu wagt eğer bir zatla diýjek bolsaň, agzalarymyza yüzlenip bilen. Adalamyz ýüzlenipken. Tamam. Boldy. Boldum? Başka diýjek goýjak zatlaň ýokmy? Canım sağ olsun, özüňiz oğuz erdin. Başyňyz dik bolsun. Alyp baran işleňiz rowaj bolsun. Başga näme diýin? Puluňyz köp bolsun. Teýgüllüňiz köp bolsun. Başga näme? Ay pulla esasat, pullanyň boldygy alamda adam öýt bolýar. Şu wagt nämeden pul gazanýaň? Menmi? Yo, Batyok. Baçok, şuma iş yap kadanýa. Nerede işleýär? TikTok'ta. Näçe man gazanýar TikTok'ta? $200 kadanýa. Aýnamy, günnämi? Hepdesine. TikTok'un özünün sowgatlaryndan başga Gaptaldan zakaz gelýärmi? Yani reklama gelýärmi? Aydymçy bolsun, bloger bolsun, şu zade reklama edip ber diýip предложение gelýärmi? Awa. Kimlerden gelýär, näme zakaz gelýär we näçe man edýän? Aydymçylardan gelýärdi. Näle aydymçy? Aydymçylardan gelýärdi, kafalardan gelýärdi. Türkmenistanda aydymçylar bar. Adyny tutup bilen? Awa. Kimler? Hemmetiň adyny tutaýyn. 3 sanysyny tutsaň yeter. Azam 3. 3'sini tutsan beýle. 3,5 tut. 3,5. 3,5 bağında kakras. Celil. Soprano. Maradovoz. Arsi. 3,5 golda da kakras. Näçe man reklamaň durýar? Ken. $20, Yine bir nol. $200. Dahlan mı saklan? $200'ın içinde näme girýär? Meni yirem. Näme diýen? İşte şöyle kamera seyredýän aýdym aýdýan. Boldy. Bir sany video. $200. Samsung tapyldymy şo zady almak üçin? Adyny tutup bilen? Gorkan. Gorkama. Hemçin. Kim? Ne korkak görýän meni.
Salam gaderli ilişkiler. Biz öz teleýelimizde hoş gördük. Bugünkü mihmanymyz ne belli? Ne belli mi adam? Ya çala belli mi? Ya вообще ne belli? Ya çüt belli. Haydi ver brat. Bu zatlar yüz kez geçti gördüm. Yani men patpişiklerim senden biraz öňde yani. Menem sen bat pişiklen bir yerden onu. Rahmet. Ahmet, Tehmet. Sahmet Lahmet. ve Ahmet. Gülçinar Täce. Burundok halı üçün go gördüňmi? Kim aytdy gowardym diýip. Go görüň okmy? Kim aytdy вообще? Näme Gülçinar bilen näme alaka bar berdi? Sizleriň videolaryňyzy psihologlar izuçat etdi. Yeah. Britanski psihologlar izuçat etdi. British Scottish mi? Ve olar Hadi. Psikolog. takoy zat çıkardı, vывод çıkardılar. Näme bu? Siz ikiniz prostok dost değil, Näl dost? köp yakın dost. Britanski psihologlar doğru aýdýam. Britanski psikologlar biz bilen näme işi bar? Britanski psikolog nere biz nere? Tiço Siz ikiň aýrymy? Oo. İkiň bile. Yok. Näme serial barada gülüň gidi? Gördün ha sen? Komentarda koyupsan. Näle kommentariýa koydum. Şut günü şuti. Like'ımı ettim. Yaňda daýdyp otyrdyň gördüm gyzykly eken da. O betoýuny apsyň ol. Tamam gördüm. Kaçtın. Senin pikiriň boýunça Go proýektmiş o. Go serialmy? Ýar serial. Nirin ýarya? Men sen bir daha daýdyn. 2 zat aýdys. 3 saat aýtça onu. 4 zat aýdy. Yok 2 saat aýtça 2 saat ýetdi. 2 kilo aýdy. 2 kilo. Kilam çek polam. Короче. Bize var? Kime? Bize. Kim o biz? Men ve men içimdeki. İkram. Duli için. 200 adam men biliyorum. Duli için adam. Tamam. Son. Siz kim? Men. Men ve men. Understand? Okay. Okay. Şol. Bana serdaydı men seninle gülüşüyordum. Tamam da. Şoňa gowja sponsor edilseler var. Pul. Näme sponsor etmeli? Pul. Sponsor deseler. Näçe pul gerek? Köp. Köp o sandaýda Sana aydın. Manatda mı? dolar, euro tapad ýok. Teleden. Haýsynda düşünýän bolsaň aýdyp bilýän. Ayma. Normal, right? Ayma $3000 versinler. O ödem yok. Ödem gow brand bolsun öldürem. Gow brand tip. Yani gowja zabitenya ya barda bolsun bilemok ya milyoner adam bolsun keypine pul versin bana. Ben şol adam galdyrjak. Senem galdyrjak. Şaýda otyrsyn aşma. Sen şaýdan galdyrjak. Tur öýüňe öýredijek. Senem ýörärsin. Takkalan nerede çatýan? $3000 bolsa, Mhm. sen любой заведение bolsun, brand bolsun, ýerinden galdyrýan. Sen yerinden galdyrýan. Olar taam galýa. $3000 näme gerek? Gujuk aljak, gujuk saklarjak. Gyzlar, endi sen güjük diýip başladyň. Kim? Çaynik. Yok o. Gıylar kova. Bilmem. Güjük kim? Gujuk. Sabaka. Dog. Ne mi? Ne mi? Ya ne mi dedin sıraya? Eşitmedim. Hot dog diyem. Napoleon. Medavik. Ya başka temadan aýtmaga. Tipi men tortlarda Napoleon dedim ya. Sen bolsa stroboskop demeli. Давай tazadan. Napoleon.
Medavik. Stroboskop. Sneakers. Piyala. Ложка. Sen bir sekund soň jogap berip bilesən sorapdan soň, şoň men mikrofonu uzatyp geçersek. Bolam? Давай. Okey. Bir sekund bilen. Başka. То есть şunu uzatyp geçsem boldy. Okey. Ya. Ayrılık ağır geldimi? Bir. Yok. Şu wagt puşman edýäňmi? Näme? Ayrılanyňyza Gülçinar bilen. Gülçinar bilen men bile bolam ama. Näme boldun? Hiç ya. Do. Friend. Şu wagtdan friendmi? Yok. Şu wagt kim? Ne friend? Ara gatnaşyk şu wagt ýokdy. Näme üçin? Men ne bileyim. Jöne yok. Sen bir gün ýer bilen turdyň, kaptalyňa seretdiň, Gülçinar birer gidipdir. Soragan bereň ok. Izine de düşen ok. Näme men izine düşmeli adamım. Ради любопытства хотя бы bilmeo üçin. Любопытство gerek ama adamlar men izine düştüm. Но судя по твоему носу, burnuňy her ýere sokup ýöreýäň. Kim? O yüzden men sana bu soragy berdim. Görnýänmi? Sen belki görünýän dälsiň, ýöne burnun görünýändir. Ýaşma prekoltysyň tüpläka. Bolunmy? Ha. Bolunmy? Bolupdyr. Bile maksatlaň barada aýdyp ber. Bir zatlary ýetjek gollandyrsaň, ýani $3000 gerek diýdiň. $3000 näme ýetjek gollan? Şolar barada bir peskaja aýdyp ber. Birinji maksadym sen porçoskaň üýtgetmek. Rahmet. Ikinji maksadym normal barber tapmak sana. Rahmet. Üçinji maksadym sen Türkmenistana uğratmak. Rahmet. Bälernem kesecekmi ya? Halem ýakşy flashka ýazyla deme zatlar. Lenta ýazylan bolsa, bile şonça lenta zaya bolardy bilesem. Ya efirde bolmaly kende şunu. Dawa efir açar şey. Primoymy? Yo. TikTok'ta. Bez razniцы. Daima bunu montaj edýän. Goýan güni primo efire girýäs. TikTok'a. Böyle. TikTok mu sen? Ola. Ne aç подписчиň o? Şu wagt 6000 plus. 6000 plus. Malada. Sende neçe min bar? Köp. 6700 mi? Ya senkiden köp o. Senkiden ikisi. 2 yarım etse. O da hiç da düşürmem de şeyle. Burada düşüraysam da nämeler bolar o. Şumat var ha, men hiç da düşmekam. Sen galanın. Sen şu wagt moralny düşüpsen. Men şumat fiziski düştüm. Bilen? Nere düşdün? Podvalı. Yani podvalı aşağıda. Näme üçin düşdün? İyi içmene geldim. İyi içdinmi? Yok ente. Çay içiyordun görüp. Burnuň biraz zagaraş ötedi otan şoňa görüp bilemok. Şuradan narsy nime bolup oturan. Kesme yerler bolsa aýtyrmyň. Yo, öz keser o. Öz kes ya tamam men ne? Yo, любой ответлан koy bilemene doğru. Любой. Всё, bar kaydır. Ýene bir zata soraýyňmy, bir zata reklama edecekmi? Yo. TikTok'a kaçan gelecek? Ertir. Ertir video garaşmaly. Yok. Näme garaşmaly? Yo ne gelecek? Näme gelişer? Ha? O. Mhm. Tur yere bar. Ya da yaptın sen. Büyük. Dinçin ol. Bar. Ağzalary Ne sağolyn, öz ýaşan bir maslahatyň bar bolsa, şonu paylaşaýyn. Maslahat bana versinler o. Bana maslahat ya. Men sizin Kommentariýada kim sizin näme iňkem? Kommentariýada iň köp kim kommentariýa ýazsa? näme gülen? Gülüzüm öyle. Короче, adamlar kommentarda ýazyň da araýşyňa bir düzelýän adam
Pozmaň diýin şuň goýýan zatlaryny pozup goýjak bolýan maňa doýdurdy. Ýani menem şonda da aýtdym aýtjak zatlamy. Gene pozmasyn. Komentarda dogrusyny goýuň diýip ýazyň. Bärinden pozarysyny açdy. Bärinden aýtdym bela zary aýtdym aýtdym. Komentarda ýazaým markenim. Korkma. Korksa gerek. Davay Cemil ele. Hemen. Bölümü. Davay. Hayır. İtak köp wagtym aldın. Yok, ucumayla bana. Gülçin arkadaş otandır. Kommentariyada kim ingo maslahat abdı üçün yazsa şoňa ýarty gulakdan näçe sany fikir berýäs. 30. Tamam 30. Battı goýýan. 30 sany fikir. Ölç. Ingo kommentariýa. Ölçüyorlar. Wolf'un 30 fitçi olur mu? Aydan nimet. No, şu komentar ýazýaňyz. Owa. Şu ýazýaňyz. Şoňa görä da gelip töleýäňiz. Oýna ýany gelýäňiz 30 san fikir size şundan. Bulam şutaý. Promokod abdy burun. Kommentariýada kim go maslahat yazsa abdy üçün şoňa ýarty gulakdan 30 san diýdiň. 30 san fikir şoňa adından 30 san fikir. 30 san somsa 30 san fikir. Ingo kommentariýa. Medavik 30 san sneakers. Hemme da onu ortada değil. 30 sanam lülü kebap. Bistro. Hemme de müşteri. 30 sany fikir, 30 sany fikir. Ýarty gulakdan ingo maslahat berene. Let's go. Ne aýdym. Hani Bir sany aýdym aýdyp ber. bir sany. Owa gutarýas. Bir jaýdym mı? Allah etesinde şey, ko adem etesi. Şa'al ma'alay silla fil, şa'al mafulisi. Şa'ay qonqosi, ful ma qalmasi. Şa'al qalatesin la palate, şa'al qalatesi. Yakında garaşın TikTok'u yarayan adam geldi. Yes. Alo.